Gepleýär Azatlyk radiosu öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadaky studiýadan siz bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji sentýarda ilata gaz, togy, suwy, nahar dugduny mut bermek düzgünni ýatyrmak barada karara gol çekdi. Ol bu karara ýaşullaryň köp sanly teklipler esasynda gelenligini aýtdy we şol wagtda raýatlaryň giýirdejileriniň görnetini ýokarlananyny, her maşgala gazanç etmek, çağalaryny eklemek üçin mümkinçilik döredilerini belledi. Berdimuhammedowyň mutçylygy şeýle-de ýaşaýyş şaýlary we jemaat hyzmatlary boýunça berilýän ýeňillikleri ýatyrmak barada eden teklibi halk maslahatynyň mejlisinde gürrüllüli el çarpışmalary bilen kabul edildi. Emma bu täzelikden soň Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurlaşan yerli ýaşaýjylaryň köpüsi prezidentiň aýdýanlary bilen alalaşmaýar we garaşsyzlyk ýyllarynyň başyna giýrilen ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň olalym ýetdegitde ýaşaýan adamlaryň durmuşyny has agyrlaşdyrjakdygyny öňe sürýär. Hakykatda ýaşullar maslahatynyň agdalary ilata berilýän ýeňillikleri ýatyrmak pikirini adyndan 3 ýyl bäri öňe sürýärler. Bu teklip Türkmenistanyň Orsiýet, Eýran ýaly ýer gadaljylaryny ýitirmegine, 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlary we beýleki gymmatbaha proýektler bilen baglykda ýitileşen maliýe kynçylyklaryna gabat geldi. Öňkü ýyllarda ilata mutya ýeňillikli bahadan berilýän haritler we hyzmatlar Türkmenistanyň adam hakyna edilýän alada hökmüne mazamlanyp gelindi. Emma bu alada ilki geçen ýyl 9-10 oktýabrda gazyň, togyň we suwuň mut berilýän böleginden artyk ulanylan möçberine täze has gymmat bagalaryň giýrilmegi bilen görnetini adalan bolsa inni düýpden başga ýagdaý döreýäni meňzeýär. Geçen ýyl ýaşullar maslahatynda gelinen karardan soň gazyň, togyň, suwuň we nahar dugdunyň mut berilýän möçberi saklanyp galy ýöne artyk ulansaň aşa köp töleg tölemeli edildi. Bu bir tarapdan tygşytlyk üçin gowy boldy. Emma indi adamlar nädip ýaşar bilmedim. Sebäbi köp adam iýsiz, juda garyp günne ýaşaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran 56 ýaşly Aşgabatly Azatlyk radiosyna aýtdy. Prezident Berdimuhammedow hem belleşýär Türkmenistanyň aýlyklar ýylda 10% köpeldilýär. Emma ýaşaýjylar Berdimuhammedow bu delili bilen düýpden alalaşmaýarlar. Döwlet dostun ilatyň giýirdejileri barda gurrun edenini bilip ýa bilmän hemişe bir taraply gurrun edýär. Mysal üçin ol aýlyklaryň 10 göterim köpeldilýänligini aýdyp, şol aýlyk köpeltmesiniň gapdalynyň durmuşyň pesinden 70-80% gymmatlaýanlygyny aýtmaýar diýip, bäş şaganyň enesi Senemgül Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň adamlaryň baýanyny, elleriniň udadan ýerine ýetýänligi aýdylsa-da, bazar sebädiniň näçe durýanlygy, inflasiýanyň we işsizligiň derejesi, ýurdun umumy ila sany barada halka maglumat berilmeýär. 2018-nji ýylyň ortaça aýlygy prezident Berdimuhammedow geçen ýylyň iýul aýynda gol çeken kararyna laýyklykda 715 manat diýilip kesitlendi. 715 manat bolsa, dollaryň gara bazarda narhyndan hasap beretsem, 35 dollar ýaly pul bolýar diýip Senemgül aýtdy. Onun sözlerine göre eger bazardaky narhlar doňup duran bolsa, manadyň hümmeti häzirki ýaly pesilmedik bolsa, prezidentiň giýirdejiler görnetini köpelli diýen sözleri biraz hakykata golaýlardy. Emma häzirki ýagdaýda düýpden heňe gelmeýär. Türkmenistanyň gaz, togy, suw we nahar dugduny ilata mut bermek düzgüni garaşsyzlygyň başga ýyllaryna giýirdiligi we onuň 2030-njy ýyla çenli saklanmagy wada berildi. Türkmen rejiminiň tanqyçylary bu düzgüniň populizm bolanlygyny we azat bazar düzgünlerini ters gelýänligini, ykdysady ösüşi, raýatlaryň bazar şertlerine ýaşamak öwrenmegine päsgel berýänligini, onuň uzak gitmän ýatyryljakdygyny turuw başdan aýdyp geldiler. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlek bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Prezident Berdimuhammedow 25-nji sentýarda owa huzurlugyny täze özgertmeler teklip etdi. Biz bu teklip edilen özgertmeler barada Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys.
Aman rada ilki bilen şoy berilýän yerleriň diýe 70%-ni buğday bilen gowa çekmeli, garanyny beýle hozurlyk ekinlerini ekip biler diýe da daýhanlar, kärenetçiler. Şol näme aňla diýe üýtgeşiklik getirirmi şo? Yok, ol hiç illi üýtgeşiklik getiresi ýok. Öňkü 100%-nyň daýhan birleşiklerinden yeri kärenetler bilen daýhanlar bilen baglaşylýan şertnamanyny döwletiň ýokarkyrak gurulmalary bilen aksioner jemgyýetleriniň hemde beýlek idara kärhanalaryň baglaşyk şertnamasy öňe hil bolan bolsa ýokardyn merilen görkezini tergetlerden şunsa tonu dänan şunsa tonu katalmaly diýip edil öňkürat boýnuny daklar diýler. Bu hemde bakçyklerini ekip biljek aradan ýok. İslam wadyň diýilen zat ýok. Onu şu bahalar döwletiň satyn alyş bahalary ýokarlandyrylmaly, şoňa seredilmeli ýa-da. Bu näme aňla diýe dogrudan öňem gurrun edilýär, o kim ýokarlandyrmaly, nähili ýokarlandyrmaly, şu üýtgedirmi ýagdaýy? Olarlar şunu kimin satın almalı görkezlen ok satın alacaklygyny bahan kesipdejek elbetde ol kolşýar şu ministrler kabinetine salgylan satın alışynyň bahasy ýokarlandyrylýar. Da onuň ýokarlandyrylýanyny daýhany nämerje belli däl. Meselem häzir 1 tonna däni 400 manda satın alınýar kärenmesinden. Bar şu ikisi köpeltilip 800 mana dedilerini de daýhany näme zadyň galjaklygy belli däl. Dogry. Inne aman rada şu ady önürjülükli kärenetçileň yerini alyp köp önürjekleri eksporta önürjekleri berilmeli. 99 ýyllyk diýilýär-de. Indi şu öňkü ady ulak yerli adamlaryň yerini ýitirjegini aňla diýämi? Näme aňla diýär? Indi bir mülkberlere diýmez bit çak edýänler, sebäbi mülkberler bularyň berilenine 20 ýyl çemesi wagt bolup barýar. Onu şu daýhanlaryň elindäki kärennesine verilen yerler var. Onu şu yerlere inni şol diýdim zorluk edip ararlar da senne 2 ýyl wer hasylyň dolmandyň bilen bahana bilen daýhan elinden ararlarmy diýenler ýok. Bolmasa o yerler almaga da hukuk bünyady ýok. Innaman da şu aýratyn hojalyklar döredilip, şolara yer berilse, mümkinçilik berilse, kredit berilse traktorlar ýaly. Bazarlardaky ýagdaý üýtgedirmi? Sebäbi Türkmenistan o hojalyk önümleri boýunça uğuna beýlekade göw önümlerde daşary ýurtly önürjülere garaşly bolup galdy. Soňky ýyllarda menem hökümet boýunaldy. Indi şu yer beriljek ýa täzeden dörediljek guramalar harit bolçulugyny, adyk bolçulugyny döredip bilermi? Şoňa nähil barýarmy? Yok, birinden ýürüýte birleşikler, kadymky öňkü dilimde istek şereketler, ýene gaýrylar dörediljekler. Bu ýerde öňkü aksioner jemgyýetleri hemde belli idara kärhanalara yer böleklerini bölüp bermek hakyna gurrungy diýip esasy beriljek adamlara yerler şu senatçylar hemde telekesiler birleşik diýilýäniň agzasy bolan firmalar alar. Innaman da ýene bir soraw. Indi şu diýilýän üýtgeşiklik umuman soňky Saparmurat Niýazowyň Berdimuhammedowyň o hojalyk reformalar diýilýänden baglykda garyp düşen daýhanlar köpçüligine nähil täsir etirer? Bir söz bilen aýdylanyp. Elbet täsir eder. Garyp gedaýy urlar. Onun garybyň eline olur bolmanyna 1 hektar kärenne ýeri wadyny ojaşyny elinden alsalar onuň o garyp biçare kişi gapsyny näkinni hakyky adyna aýtsaga talawany birazrak medeniyetleşdirip aýtsam gullukça urlar. Onuň hiç hukuk bolmaz, şol ýeresi aksioner jemgyýeti ýa-da firma islen daýhana götür goşuň diýipdiler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Azatlyk Radiosynyň web saytynda Daşoz welaýatynda çörek nowatyna garaşan adamyň nägileligini görkezýän video çap edilen soň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bu nowatdaky adamlary soraga çekýärler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Daşoz welaýatynyň habarçysy habar berýär. Belläp geçsek, geçen hepde Azatlyk öz web saytynda 15-nji sentýabrda Daşoz welaýatynyň un zawodyna değişli çörek dukanlarynyň biriniň öňünde çörek nowatyna garaşan adamlaryň hataryndan bir adamyň dukanyň
jogapkär işgäridi aňylýan bir denan maşgala nägilelik bildirýän pursatlaryny görkezýän videonu çap etdi. Çörek nowaty baradaky video Azatlykda çap edilen soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri videodaky raýatlary derňeýär. Meniň eşdişime görä olar 5 gün märi soragy çekilýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz bellidi. Azatlyk radiosuna ýokarda görüň edilýän ýagdaýlar dogrusyna häzirlikçe Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden we onuň Daşowut welaýatyndaky bölüminden kommentari almak başartmady. Ýatladyp geçdik 17 sentýabrda Azatlygyň web saýtyna çap edilen videoda nowata garaşan bir erkek adam bilen dukanyň jogapkär işgäriniň arasyndaky söhbetdeşlik görkezilýär. Görnüşinden adamlar azyk harit satylýan dukanyň öňünde nowata garaşýar, ýöne dukanyň jogapkär işgäri garaşanlaryň azyk satyn almak boýunça edýän talaplaryny kanaatlandyryp bilmeýän çemeli. Nowata garaşan bir adam bu ýagdaýa iýgenýär. Vistika doğumlar. Baranda başını çağırıştay. Abiyetinden gelsin ştay. Kurlamazsan halkına minnet onu. Bir adam içindir ona. Özün görköztür ona mı? Bellep geçdik, çörek we un yetmezçiligi ýurdun beýleki welaýatlarynda hem dowam edýär. Şeýlede azyk nowatlarynda duran adamlaryň arasynda uruş dawanyň, käte ýakalyşyklaryň hem bolýandygy barada Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky we welaýatlardaky habarçylary ýygyderli habar berýärler. Mundan ozal 14 sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy Daşowut welaýatynyň un zawoduna deýişli çörek dukanynyň öňünde dören nowatda bolan ýakalyşyk barada habar beripdi. Ýurdun käbir welaýatlarynda bolsa şol sanda Daşowutda we Lewapda ýaşaýjylar buğdaýy çiğ görnüşinde satyn alyp, soňu bilen onu degirmende üwedip çörek meselelerini çözmäge synanşýarlar diýip awgust aýynyň ahirinde Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri aýdypdylar. Şol aýyň ortasynda bolsa Daşowutda onsuz hem çäkli derejede berilýän uny satyn almagyň düzünlerine goşmaça talaplar girdildi. Şonda ýaşaýjylar her aýda adam başyna berilýän 2 kilogram uny satyn almak üçin azyndan bir aý öňünden un satylýan dukana baryp nowata ýazylmaly edilipdiler. Ýurtda dowam edýän un we çörek gyçylygy Türkmenistanyň indi taphyr 2-nji ýyl döwlet tarapyndan planlaşdyrylan galla hasylyny dolup bilmän, onuň netijeleri barada anyk sanlary mälim etmeýän şeýlede Gazak resmiýetiniň şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanyň Gazakstandan 100 000 tonna Gazak gallasyny satyn alyndygyny öýlan etmeginiň ýa-da gawat geldi. Türkmen häkimetleri ýokarda görüň edilýän maglumatlary tasdiklap, nede inkar edip çykyş edýärler. Muňa derek Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji iýulda geçiren hökümet maslahatynda ýygnalyp alynan gallanyň möçöriniň ýurdun azyk howpsuzlygyny üçin edýändigini tasdiklaýar diýip, gallanyň özümizden artyk galýan möçörini daşary ýurtlary eksport etmek bolar diýdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde siziň bilen men Döwlet Baýhan. Soňky günlerde sosial mediadaky ýapyk toparlarda Türkiýedäki köne pasportly Türkmenistanyň migrantlara täze pasport almagy mümkinçiligini döredilen barada bildiriş ýaýradyldy we olara şereketden maglumat almak üçin telefon belgisi öýdürilendi. Yer gelende bellesek şu ýylyň iýun aýynyň ahyryna Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky biri-birinden tapawutly çeşmelerinden Türkmenistanyň täze daşary ýurt pasportyn getirip berýän araçylaryň bardygy hakynda maglumatlar gelip goşupdy. We redaksiýa şondan bäri bu temanyň üstünde işledi. Türkmen awatlydygy aýdylýan Jumagul Kurbanowa atly zenanyň aýmo ulgamyndaky toparda türkçe ýaýradan bildirişinde köne pasportly türkmenleriň zagran täze pasportyny almagyna mümkinçilik döredi. Jikmejik maglumat almak üçin şereketimize geliň diýip telefon belgisi ýazylypdyr. Azatlyk radiosy bildirişdäki telefon belgisi arkaly bu urda jikmejik maglumat almagy ýanaşdy. Türkmenistan zenan sowallara türkçe karar ýaňy çykdy. Karar araçy şereket tarapyndan kabul edildi. Paýlaşan bildirişime araçy firma maňa iýerdi. Olardan sonra soň size jikmejik maglumat berer. Garaşyň görünüşine jogap berdi. Beýlek tarapdan anonim ýagdaýda redaksiýamyza ýüz tutan bir türkmen migrant denany özüniň Istanbuldaky araçylaryň üstü bilen täze pasport alanlygyny, howpsuzlyk sebäpli elindäki pasportyň suratyny iýermekden saklanýanyny bildirdi.
Onuň gurrungermegine görä bu iş bilen Istanbulyň Kadıköy diýen ýerde ýerleşýän bir araçy şerket meşgullanýar. Ol firma täze pasport üçin 3100 Amerikan dollary meçberine pul soraýar. Täze pasport almak isleýänler bu tölegiň ýarsyny öňünden bermeli. Şereket täze pasporty 15 günden soň Türkmenistandan getirip berýär. Onu alamdan soň içimde şüphe döredi. Sebäbi pasportyň sahypalarynaky deşilen belgileriň deşikleri hemme sahypada bir meňzeş däl. Ýagny olar biri-birine gawat gelmeýär. Maňa berilen täze pasport ýasamaýaly. Özümi allawa düşürilen ýaly duýaryn. Inni Türkmenistana gitmäge hem gorkup otyryn diýip Zenan gurrun berdi. Aktivist Rozvayam İstanbul'la berilýän gaýdylýan täze türkmen pasportlarynyň birini özüniň görendигini bildirdi. İyul ayının 21'inde İstanbul'un Kadıköy diýen ýerde men özüm ýörekde bir iş bilen baranymda şol pasportu getirip oňaryp satýanlar bilen bagly bolan bir şirket ýerine baryp gördüm öz gözüm bilen. Oň içinde köýne pasport bilen Türkmenistanyň aeroportundan çykyp gaýdan mahalyň goýulan möhürleriň hemmesi murlan. Haýsy vilayatdan berilen bolsa şol vilayatyň ýol başçysynyň golu we möhürü hem bar. Ýöne pasportda esasy şüphelenen ýerim boldy. Sahypalaryň ýokursundaky ýörükde deşikler bilen ýazylan vilayatyň we pasportyň belgisiniň deşikleri biri-biri bilen gawat gelenok. Mundan başga-da özümdäki täze pasportyň sahypasy gatrak bolsa, oň sahypalar juda ýumşak görnüşde ýasalan diýip Rozway maglumat berdi. Azatlyk Radiosu bu temada İstanbul'da hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän Türk Permit firmasynyň başlygy Murat Erşahindan maglumat sorady. Bunlar dolandırıcı, bu defalarca çıktı, bu 6 ayda bir böyle birileri çıkar. 3-5 kişi kaçı dolandırırlar. Böyle bir şey yok şu anda. Diýip Murat Erşahin Türkmenistan migrantlary allyga salýan araçylaryň her 6 aýdan şuňa meňzeş bildirişleri ýaýradýanlygyny öňe sürdi. Ol daşar ýurtlarda pasport bermäge araçylaryň däl, eýsem Türkmen konsulhanasynyň ýtýarlydygyny aýtdy. Çarşembe güni işlemeýänligi sebäpli Türkmen konsulhanasynyň İstanbul'da peýda bolanyny öňe sürilýän täze Türkmen pasportlary hakdaky garaýşyny öwrenmek Azatlyk Radiosyna başartmady. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet edýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Gydanyň sammitine Türkmen prezidenti gatnaşmaz. 27-28 sentýabrda Täjikistanyň paýtagty Duşanbede garaşly döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň başçylarynyň sammiti geçirilýär. Geňeşe Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşmaýar. Ol 14 sentýabrda geçiren hökümet maslahatyna gydanyň geňeşine gatnaşjak türkmen wekiliýetine ýol başçylyk etmegi ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Pürli Agamradowa tapşyrdy. Agamradow ýurdun bilim pudugyny gödäwçilik edýär. Eýsem Türkmen prezidenti näme sebäpden regional sammiti öz orununy derek orunmasaryny uradýar. Azatlyk Radiosu bu sorag bilen Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier ýüzlendi. Ol bu ýagdaýyň mümkin bolan käbir sebäpleri barada gurrun berdi. Prezidentin geňeşe gatnaşmazlyk boýunça alan karary ören täsin, munyň mümkin bolan sebäplerini düşündirýän käbir ýagdaýlar bar. Mälim bolşýaly golaýda Täjik tarapy Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy bilen özleriniň gyzyklanmalyk ähtimallygyny aýdyp çykyş etdi. Şondan soňra beýleki bir Täjik resmiýeti Täjikistanyň henizem bu taslama bilen gyzyklanýanyny aýtdy. Ýöne elbetde dören bu ýagdaý Täjik türkmen gatnaşyklaryna oňoýsuz täsir etdi diýip Panier belledi. 20 sentýabrda Täjikistanyň Özbegistandaky ilçisi Imomi Sodik Ashurboyzoda Orsiýetiň Kommersant neşrine beren interwýusyny öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näbelli möhlet etjänli ýyzat çekiljekdigini aýtdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 22 sentýabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň Tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryny düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk Radiosynyň Täjik gullugyny Tot proýekti boýunça işleriň dowam edýändigini habar berdi. Panier Türkmen prezidentiniň Duşanbede geçirilýän sammite gatnaşmazlyk boýunça alan kararynyň mümkin bolan ikinji sebäbini salgylandy.
Şeýle-de Türkmen-İran serhedine Türkmenistanyň üstünden geçmegine ruhsat berilmeýän täjik ýük ulaglary boýunça mesele bar. Täjikistana barýan şol ýük ulaglary geçirilmeýär, gejikdirilýär. Täjikistan ýükleriň öz ýerine gowuşmagyny isleýär. Bu ýerde hata kimni bu anyk belli däl, ýöne anyklap aýdylanan türkmen-täjik gatnaşyklary soňky ýyllarda hyýaly ysnışykly däl. Şonuň üçin Gyda sammitiniň Duşanbede geçirilmeginiň özi Prezidentiň oňa gatnaşmazlyk barada alan kararyna täsir edendir diýip Panier beledi. Ol prezidentiň sammitde gatnaşmazlyk karary bilen bu ýagdaýyň arasynda gatnaşygyň bolmagynyň ahmaldygyny aýtdy. Türkmenistan Gyda Guramasynyň asasiýlenen agdasydyr. Ol 2005-nji ýylda özüniň betaraplyk statusyna esaslanyp Guramada asasiýlenen agda hökmüni galmagy saýlap alypdy. Gyda Guramasyna başlyklyk etmek nobaty üstümizdäki ýyl Türkmenistana ýeter. Brüs Panier Gyda Guramasyny nobatlaýyn başlyklygyň ýurtlaryň atlarynyň elipbi boýunça sanawdaky ornuny esaslanýan bolmagynyň ahmaldygyny çaklady. Geçen ýyl Gurama ortaýet ýol başlyk edipdi. Oňa bu ýyl Täjikistan, indiki ýyl Türkmenistan başlyklyk edýär. Berdimuhammedow 29 sentýabr 2 oktýabr aralygynda New Yorka sapar edip, BMGnyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna gatnaşýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radio. Habarlar günnäligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Abasanyň prezidenti Donald Trump bir günodal BMG'daki döwletleriň ählisini Tehran liderlerini üzüňeleşdirmekde özü bilen işleşmäge çagyranyňdan soň 26 sentýabrda BMG'nyň howpsuzlyk kengesiniň çykyşyny hem Irany gönükdirmekçi bolýar. Emma Iranyň esasy ýaranlary bolan Orsiýet we Hytaý onwe sagdaly kengesde ötýär. Washingtonyň Ýewropaly ýaranlary bolsa Iran bilen 2015-nji ýylda baglaşylan ýadro alalaşygyndan çykmak kararyndan soň Trump bilen o diýen oňuşmaýarlar. Onsoň bu duşuk dünýä döwletleriniň Iran üstündäki agdalalygyny has we terýüde çykarjaga meňdeýär. Trump geňeş ýygynyny tokmagy eýe bolar. Sebäbi Birleşen Ştatlar şu aýda BMG'nyň iň wajyp howpsuzlyk meselelerini seredýän geňeşiniň prezidenti bolup durýar. Trump 25 sentýarda baş assambleýa ýüzlenmesinde Iranyň ýolbaşçylaryna hüjüm edip olary tutuş ýakyn günnorda başbaşdaklyk, ölüm we ýykgynçylyk tohumyny sepmekde aýplady we dünýä döwletlerini Tehrany üzüňeleşdirmekde özüne goşulmaga çagyrdy. Iranyň prezidenti Hasan Rouhany onuň aýplamalaryny bir sagat soňra eden çykyşyna gaýtagyl berdi we Washingtonyň halkara alaşyklaryny syýlamazlyk we bütün dünýäde güýç mamlalyk syýasatyny ýöretmegini ýazgardy. Şeýle dol planlaşdyrylan geňeş duşugyny absurd we kadasyz diýip häsiýetlendirdi. Bu duşuk Birleşen Ştatlar bilen onuň Ýewropa ýaranlarynyň arasynda Iranyň ýadro ýarak babatdaky alaşyk üstünde dören agdalalygy açyp görkezler. Trump may aýyna bu alaşyk Iranyň ahyrynda ýadro ýaragyny edinmeginiň öňüni alyp bilmez diýip Tehran bilen 2015-nji ýylda baglaşylan şertnamadan çykdy. Birleşen Ştatlar odaga çeken gepleşiklerden soň gelinen düýpli alaşyk aslynda ýatyrylan sanksiýalar dikeltdi we Iran bilen biznes iş gatnaşyklaryny eden daşary ýurt firmalaryny jezalandyrmagy wada berdi. Bu alaşygyň galan 5 agdasy Britaniýa, Hytaý, Fransiýa, Germaniýa we Orsiýet 24 sentýarda Iran bilen söwda we iş gatnaşyklaryny dowam etdirmek üçin ýörüýte tölek ulgamyny ýola goýmakçylyklaryny oglan etdiler. Birleşen Ştatlar başda Trump'ın ýolbaşçylygyna geňeş ýygynyň Irana üns berjekdigini aýtdy, emma soňra gün tertibiniň giňeldilip, ýadro we köpçüliklerin gyrgyn ýaraklaryny ýaýratmazlyk temasyny hem öz içine aljagyny aýtdy. Bu ýagdaý şu ýyl Siriýada we Britaniýada himik ýaraklaryň ulanlygyny barada aýdylýanlar we geňeşiň Demirgal Koreýanyň ýadro ýaraklaryny edinmek tagallalaryny jylawlamak ugrun edýän aladalar hakyna gurrun etmäge gapaçar. Adat praktika görä başlyklyk edici geňeş duşuklaryny iň soňundan görülýär. Emma bu gedekki ýynakda Trump ilki bolup çykşy eder we soň beýleki döwlet ýolbaşçylary çykyp görler. Fransuz prezidenti Emmanuel Macron, Britaniýanyň premier ministri Theresa May hem geňeşde çykşy eder. Orsiýete we Hytaýa daşary işler ministrleri Sergey Lavrov we Wang Yi wekilçilik eder. Diplomatlar Iranyň howpsuzlyk kengesiniň mejlisinde çykyş etmek talabyny etmeýändigini ýöne Rouhanyň ol tamam bolandan soň metbuat ýygynyny gurnajakdygyny aýtdylar.
Bu Birleşen Milletler Romasynyň taryhyny Abasanyň prezidentiniň howpsuzlyk geňeşiniň ýygynyny diňe 3-nji gezek başlyklyk edesi bolar. Barack Obama 2009 we 2014 ýylda 2 gezek duşuşyga başlyklyk etdi. Birleşen Ştatlaryň BMG'daky ilçisi Nikki Haley Trump'yň gatnaşmagynyň bu duşuşygy odalla ahyrda iň köp sin edilen howpsuzlyk geňeşiniň duşuşygyna öwürmegini garaşýanlygyny aýtdy. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.